Sekizinji jelse üýşüp zikretmekligiň sogabynyň we delilleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Her amalla niýet täzelemeklik. Külli zindigiňde halal çörek gazanýaň, sogap gazanjak. Zenanaňa hytmet etýäň, sogap gazanjak. Zenana adamyna hytmet etýä, Sogap gazanjak. Allah razy bolsun. Mährem nahremene we helele juda aty biz juda atys. Näme? Allah taala razy bolsun. Zekatyň berýän Allah taala razy bolsun. Üçüriň berýän Allah taala razy bolsun. Her bir zat umumy niýet bar. Näme? Allah razy bolsun. Bir hem hususy niýet de bar. Hususy niýet näme? Şol 24 saatyň içinde etýän ýaşaýyşda amallarymyz bar-da. Şoň her gaýsyny niýet täzelemeklik. Her amalla niýet täzelemeklik. Birine bir liwan suw da berjek bolsaň, biriniň kewşini dogrulap da berjek bolsaň, biriniň elinde suw akytjak da bolsaň, haýsy bir zat bolsun, umumy niýetiň bar, hususy niýetiň bar. Hususyýete näme diýerler? Tejdide niýet diýilýär-de. Niýetiň täzeläp durmaly. Dogry, garyba kömek edip dursuň, Hudaý üçin etýärsiň. Emma şu etmekde niýetiň täzelemeli. Çünki şu zat beter bir möhüm zat. Ne şuny siretde göreris. Siretde geler. Sahaba jengi Bedir. Awul üç nefer ol filmde görensiňiz. Üç nefer öwe sürülýär ahim. Kafirlerden üç nefer, musulmanlardan üç nefer. O şu Hazreti Ubeýde ibn Haris şu tada aýagy kesilýär. Otam Hazreti Ali, Hazreti Hamza ony göterip alyp gaýtýar. Otam şonda üstü başı göz gören gan ýola Nebi öňünden çykýar. Şonda ýüzüňe ödäp näme ýese gawy? Näme gaýatýar öde? Ol ýa sola men şehitmi diýýär-de. E şu taýda şu näme gaýatýar? Niýetini gaýatýar. Amaly kabulmy kaýa kabul näme kaýa gaýatýar. Pygamberin öňünde bar öwe diýip sören pygamber şu taýda gurlupdy, o näle kim şehit boljak? Men çyn şehitmi diýip soraýar. O şu taýda şu zatlar gaty bir muhim zat ki biz ýani umumy niýetimiz Allah'tan razylygy bolşy ýalak, bärdäki öz hususy emellerimizde-de, fert-fert emellerde-de her gaýsyny niýetleri zol täzeläp durmaklyk gerek ki, şeýtan awala amal etdirjekge, etseň-de riýa etdirjek bolýar-da, göz üçin etdirjek bolýar-da saňa, gapdalyndan gelýär, bilýäň? Hop, awal inşallah üç bilejik zikr ederis. Otam soňram-da Allah Taala nesip etse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň siretinden aýtyp bereýin inşallah taala. Kale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir ba zikretmeklik, bir özüň zikretmeklik. Bir ba ýok, üýşüp zikretmeklik. Biz göz aramyzda sawçylyk düzgün bilen şu gygyrýan, çygyrýanlary görüpdiris. Bilýäň? Sep çekip hulasa şu suratynda pak-da pak Awşanmasaň mara hem şeýdip gözleýärler görüpdiris. Şoňa meňzeş ýaň sopçylyk men diýip baram şo heleý erkek gaçdyryp bilmeýän öýünde bar bir metr ýarym äkizleri gysdyryp aý sopçylyk sopçylyk şu bolsa el çeksene diýdiripdirler bilýäňmi? Ezbeski sopçylygyň ady bilen diýanat ugurda hurafat getiripdir. Hiç sopçylykda el çeksene diýdiripdirler nagadarlary. Elbetde ummat islamda Sofçylykdan gelen gawlyk hiç ýerden geligsiz, sofçylykdan gelen zerer-de hiç ýerden geligsiz. Ummat-yslamda näme haýyr gelen bolsa, umumy suratynda ýüze togan nokuzsy sofylaň üstünden geligdi. Jihady bolupdyr, kitaby ýazylypdyr, şu suratynda munazara edilipdir, ummat-yslama haýyr getirilipdir, sofylaň üstünden bolupdyr. Oşa suratynda näme bidgat döräpdir, Hurafat döräpdir, o-da sofylyň üstünden döräpdir gynansakda. Ymam Gazali rahmetullahi aleyh öz ýaňky mektubatynda şonda bir mektubynda aýtýar şony. Dädemden eşitdim diýe. Pygamberimiz ummat 73 bölek boljak diýipdir. Şoň 72-si diýe, şu men sofy diýip sofçylyga girip, şerigat orada sofçylyga dogry durmany şu 72 döräpdir diýip aýtýar-da. Emma ummatda sahaba jemaatdan da iş alnypdyr. Umumy suratynda. Jüneýdi Bagdadi diýe, sahalaryň başlygy. Şobar mahim. Hasan Basri rahmetullahi aleyh bolsun. Imam Gazali rahmetullahi aleyh bolsun. Celaleddin Rumi rahmetullahi aleyh bolsun. Abdülkadir Jilani rahmetullahi aleyh bolsun. İbn Teymi rahmetullahi aleyh bolsun. İbn Kayyim rahmetullahi bolsun. İbn Kesir rahmetullahi bolsun. İbn Cuzi bolsun. Bu tarafa gaýtsaň Mowlana Ilyas rahmetullahi aleyh bolsun. Bu tarapdan Mowlana Gurgiç bolsun. O tarapdan Mowlana Omar Serbazi bolsun. O tarapdan Şeýhul Islam bolsun. Şunuň hemmejekleri sofçylyk iki, hak sofçylyk bolşanda şular gadam goýup, şola gol berip, şu suratyny şondan ders alan adamlar ýaly. Otam aýtjak bolýanym, bir özüň zikretmeklik tolakan döwlet, ýöne üýşüp zikretmeklik. Her bir ybadata Allah tebarek we taala bir düzgün belläpdir-de, beş wagt namaz diýipdir hamana. Ýyl boýunça bir arada diýlipdir. Ömrüňde bir tarap haç farz bolýar diýlipdir. Şoňa meňzeş başky ybadatlaryň öz bir çarçuwy bar. Emma ýekeje ybadat ýeke şoňa çarçuw ýok. Oňa belli mekan da ýok. O näme Allah Taala ýatlamaklyk, aýak ýolda bol, ýürekden ýatlap başarýar. Her bir ýagdaýda bol. Allah Taala ýatlamak hakynda Allah Taala näme diýýär? Uzkurullaha zikren ketira diýýär. Köpden köp ýatlaň diýipdir. Palança diýmäpdir-de. Wagty ki Hazreti Musa bilen Hazreti Harun aleyhisselamy Firawunyň derbaryna iberilende tabşyrmaly zatlar tabşyrylýar, mucize berilýär, baryň siz diýýär. Hawa, galyp bolýaňyz, üstün çykýaňyz ýene we la taniya fi zikri diýýär. Men Allah Taalany ýatlamaklyga sosy etmäň diýýär. Kemçilik etmäň diýipdir. Zikr ýani Şeýle bir ýaşaýyşda bir möhüm zat diýen işi. Onsoň şu taýdan şi eliňe bir çemilje tesbih almaklyk, ol okanda bolmasyn, şart-şurt, şart-şurt edip, ryýa döretmesin. Başga bir adamyň bir tikleri bolýar-da, käbir adamyň tikleri bolýar, bilýäňmi? Hassas özleri. Başga bir adam muzahymata döretmesin. Maşynyň içinde her ýerde bol şol eliňde şul bolmaklyk. Ýa haki zikr şumarlar bardyr elinde bolsa, basýaňa şeýle. Şo zatlar näme? Ýadyňa salmaklyga sebäp bolýar. Tesbi muzekkir diýilýär oňa, ýadyňa salýar şo. Ha. Elbetde bir bir zat bar, ony raýat etmeli. Myhman da gelende oturyp durkaň zikretseň bolýar. Ýöne myhmanyň öňünde dil bilen zikretmeli ýöne. Myhmana iň ullakan sylag näme? Myhmanyň kebine gulak asmaly. Myhmanyň gürrüňine gulak asmaly. Sen ol gürrüň berip otyr, sen subhanallah, subhanallah, hä, şeýlemi diýip oturdyň. Meňe öçünşinde şunda ola bir ehtiramy ýokmyka diýen men. He, elhamdülillah, elhamdülillah, hä, şeýlemi diýýär. Manasy ýok. Sen gürrüň berip otyr, falan ýerden gelip seni görjek diýip, sen oňa zikr etýärsiň, bilýäň? Zikr et ýene la ilahe illallah diliňden aýt. La ilahe illallah bir ýeňiljek zikr, dodan da gymyldamaýar, diliň de gymyldamaýar. Ýene-de içiňden la ilahe illallah gulak asda dur. Bilýäňmi? Tesbihiň ony oýnamaýar ýene. Şeýle şeýle dursun. Şuňa ýagty habardar bolmak gerek ýani. Goşumça taýdan bar ahim, ýani şo bir namaz okaýarsa namaz, biziň namazymyzdan, ýani biziň okaýan namazymyzdan da, biziň okaýan namazymyzdan beterrek, men öz düşünjemi aýdýan da, biziň okaýan namazymyzdan beterrek biziň namazymyzy kabulyýete salýan zat näme? Namazdan oturyp ýalbarmaklyk. Tesbihatlaryň sana, 30 subhanallah, 30 elhamdülillah, Otursam Allahu Ekber, Aýatul Kürsini oky, oňa oturdy ýalbar, ýalla meň başaranym şu boldy. Şu biziň namazymyz dogry namaz bolmaklyk gyn bolgyly. Fikriň 1001 ýere çykygly. Namazdan soň oturyp ýalbarmaklyk, sygynmaklyk beter bir ýaşaýyşda ybadatlaryň kabul bolmaklygyna olakan bir sebäp ýani. Hazreti Siddik radiyallahu anh namaz okuyandan soňram Peygamber Huda selamdan Ya Resulallah men näme doga edeýin namazdan soňram diýýär da. O da Siddigiň namazy onda şu dogany öwretdi. Rabbi inni zalamtu nefsi zulmen kebira. Ya Rabbi Allah men öz nefsime ulakan zulm etdim diýýär da namaz okuyup dura. Şu dogany öwretýär. Ve innehu la yaghfiru zunuba illa Ya Rabbi Allah senden başga günä magşuzak ýok diýýär. Namaz okuyup dur, o da istiğfar edip. Fagfir li magfiratan min indik warhamni inneke entel gafur rahim diýip, şol Hudaýa sygynýar bilýäňmi? Namazdan soňram alakan sur Allah türk gitmeli däl. Dogry bedgat dogalara şereket etmeli däl. Emma ondan gaçyp barşyňa öz haýryňdan, öz sünnetinden galma. Namazdan soň oturyp, tesbihatlaryň sana Aýatul Kürsini oky, howlukmaçmyň? Tesbihatyň ýola goýup başarýarsyň. Aýatul Kürsini ýola goýup başarýarsyň. Emma otur-da ýalbar namazyňdan soň. Ýa Rabbi Allah, meň başaram şu boldy diýip. Namazyň başynda namaza doga etmeklik. Ýa Allah towfyk ber men gowy namaz okaýyn diýip. O namazdan soňram-da Ýa Rabbi Allah, meň başarym şu boldy. Farzyňa salla, kabul et diýmeklik. Bilýäňmi? Şu zatlar gaty bir möhüm zat. Goşumça taýdan üýşüp zikr etmeklik hem bu da şerigat boýunça bir ulakan bir sogaply zadyň biri. Hadise gelýär, Dehalan Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aleyhisselam bir mescide geldi diýär. Dehalan Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem mescide diýär. Peygamber aleyhisselam mescidine gelipdir, Mescid-i Nebevi. Şu öz wagtyndaky mesjidine, ki şu wagtda bar, şoňa barýar. We kawmun ýezkurunallaha azza we jel. Bir jemaat otyrlar, Allah Taalany ýatlap otyrlar. We kawmun bir kawm bir jemaat mesjidiň içinde iki jemaat bolup otyrlar, ýetezekkerunal fikh. Halal haramdan gürrüň etýärler, tefsirden gürrüň etýärler. Şerigatyň hökümlerinden gürrüň etýärler. Fakalen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem kilel meclisen ila haýrin. Pygamber sallallahu näme etdi? Iki jemaatda gawy diýipdir. Emmellezî yezkurunallaha azze we cel, olar ki Allah Taalany ýatlaýarlar, we yeselune rabbahum, öz Rablaryndan dileýärler. Fe in şaa atahum we in şaa menahum. Allah islese berer, islese bermez diýipdir. Şoň Hudaý Taala nagat bolýar, isleýän zadyň bermeýär. Näme üçin sen şonuň haýryň şonda diýýär. Dünýäň ugrunda şu taýdan, ýaň ýasydan ne bir zaman oglan doga etseň dik geldi. Falan işe geçjek bolýan. Dünýäň ugrunda ber diýip dilemeli. Ýa Allah özüň kabul ýarsyň. Haýyr bolsa nesip et, şer bolsa saw diýip doga etmeli. Şu belli de haýyr şerligi bilýäň. Nagat adamlar bolýar şu dünýäň işine barýarlar. Soran bolsaň eli kesilip ýatan haýsy, maşyna agyp ýatan haýsy, werşikes bolup ýatan haýsy. Onsa dünýäň işinde ýa Rabbi elle meni halallygmaň yzynda haýyr bolsa nesip et diýip doga etmeli. Ve haula yuallimunan nas. Bu jemaat diýip durasam ki o gapdyra zikretýärler, bu gapdyra halal haramdan gürrüň etýärler. Adamlara öwretýär, öwretýärlermi, öwrenýärler. We innema bu'ithu muallimen. Peygamber sallallahu diýdi, men niye öwretýän edip Hudaý Teala meni iberdi. Muallim, muallim edip iberdi. We hada afdal faqada ma'hum. Şol halal haram öwrenmeklik, oturyp zikretmeklikden gawy diýipdir ýani. Bu afdal diýipdir da. Şu taýdan bar hem her ibadatyň öz bir has bir gawulygy bar. Şu taýdan inşallah taala hem oturyp iş bilen zikredeli. Hem inşallah soram Allah nesip eder öwrenmeklik hem inşallah bolar. Oň topçulyk tertipde Nakşbendi topçulykda tertip şeýle iki diz otursaň gawy. Otam eliňde teşehhüd halatynda goýýarsyň. Bula enferadi wagtyňda da jemde otykaň zikretýäniň hiç kim belli etme. Bir özüň bir bir Hudaý bilsin da. Rahatça otur. Ha, şeýtde otur ber. Emma bir özüň kan, ýa şu jelesede kak, teşehhüd halatda oturýas. Otam gözüňde ýymmaklyk, yşyklarda bir söndürýäs. Ki hawasyň jem bolsun. Diliň defek kentlege gaýym ýabşyrýarsyň. Oň şu kalbyň iki barmak eteginde Allah diýip şu tak zerb etýärsiň. Içiňden Allah diýmeklik. Kimiň hakynda da ençeme hadyslar geligdi. Peygamber aleyhisselam şoň hakynda gaty tabşyrypdyr. Diliň bilen zikretmeklik, oşa suratynda ýürekden zikretmeklik. Ýürekden zikretmeklik 70 barabar fazileti, sogaby ol bir zikri ki yesma'unel melaike perişteler eşitse ondan afdal diýipdir. O tabi şoparym zikredeydi. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.